Häkimiýetler ýurda dolanýanlary aeroportda soraga çekýär, käte surat esasyna çaklamalary ýöredýär. Türkmenistanyň Howpsuzlyk gulluklary ýurda dolanan bir migrantyň telefonyny aeroportda barlap, onu namaz okap düşen suratynyň esasyna terrorçy diýip çaklapdyr. Bu barada şeýle ýagdaýlary başdan geçiren migrant Azatlyga ses ýazgy arkaly habar berdi. Ýurda dolanan migrant howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agylmadygyny haýyş etmek bilen ýiberen sesli çykyşyna özüniň Aşgabatyň aeroportuna saklananlygyny Howpsuzlyk gullugy tarapyndan agyr gürrüňdeşlige çekilendigini aýtdy. Azatlyk söhbetdeşiniň sesini üýtgedip efire berýär. Adım familiyam berme islam okyna. Julaynyň 10-na men Türkmenistanyň gitdim we men aeroport telefonum barladyr we hemde şo kelmeýän işgärleri aýtdylar. Sen nerden gelýän diýdim, men aýtdym Türkden gelýän işläp gelýän ýaşgalaýadym tor braçyk agyr diýdim. We men aýtdylar onsoň efenjim sen namaza koýan diýdim. Men aýtdym o namaza koýan diýdim. Cuma namazyna aýtdan ertir namazyna koýan zat diýdim. Getiren telefonumu barlayın, elimden telefonumu aldılar, telefonumu barlap başladılar. Diýip ol aýtdy. Ýurda dolanyp aeroportda howpsuzlyk gulluklary tarapyndan özüniň terrorçy dugynyň çaklananyny aýdan migrant gurrunga dowam edip, telefonuny mescidiň tesbihiniň ýa-da bolmasa namaz okap düşen suratlarynyň bardygyny, şolaryň esasyny özüne terrorçylyk töhmetiniň atylanyny aýtdy. Cuma namazı, suratlanma, ýa mysal üçin mescidiň suratlary bar, ýa tesbihiň suratlary bar. Men öz namaz okapyň suratlanma. Ama aýdyp başladylar, "Jigim sen terroristmi, näme diýäň, sen daşa ýurda ýara alyp getirýän gerek, gaýty jemaatdan bilen sen. Jemaatyň adyny berip biziler bolmasa sen şoňa ýigime ýazsaat" diýip meni gorkudyp üstüme maýşadyp başladylar. Diýip ol gurrun berdi. Azatlyga sesini uradan Türkmenistanyň sözlerine görä ol özüniň hiç hili jemaat bilen ýa-da ýykynçy toporlar bilen dahylynyň ýokdugyny, namaz okumak bilen erwet işe baş goşmaýanlygyny, ýurtdan ýarag ekidip ýarag getirmeýänligini Türkmen howpsuzlygynyň gürrüňdeşlik geçirýän işgärlerini düşündirmäge tinanşýar. Hatta ol gürrüňdeşligiň dowamyny howpsuzlygyň işgärlerini namaz okuyanlara garşy däl de kimlere garşy göreşmelidigini maslahat bermäge tinanşýar. Ara içip görünleri istaýdyň, "Zok" diýdim. Men ýa namaz okaýan adama näçe zat diýýän diýdim, meni hiç kim dinläsem gelen otaýdy. Maňa diýär sen niýe derdiň arzyň aýtmaw diýär, sen niýe berilen soralara jogap berýär diýär, sen ýyňmalýan şoldan niýe? Diýip ol bellidi. Migrant näme sebäpden ara içýänleriň saklanmalydygy, namaz okuyanlaryň olsa tutulmaly däldigi barada pikir öňe sürenligini aýdyňlaşdyrmady. Ol ses ýazgy arkaly ýiberen maglumatyny howpsuzlyk gulluklaryna dikanlap özüniň namaz üçin türmä basyljak bolsa muňa razydygyny aýdanlygyny belliýär. Şeýle bolsa meni kunna aeroportda sakladylar. Men munny alagynda kora türmä basylamasam go bolardym la ýa Türkmeniň altynda galyp öýdäkiler jaň edip oturýar, ýerde sen gelen okmy näme boldy, ýani indi näme boldy faňa zat diýip aýdyp başladylar. Diýip ol bellidi. Özü ýani ýurda dolanýan beýleki migrantlaryň aeroportda näme hili gürrüňdeşliklere duçar bolýanlyklary barada beýlekilere habar bermek üçin ses ýazgyny uradan aýdyp, ol Azatlyga ýiberen maglumatyny jemledi.